kardeşler. Sağman oturmuşsunuz. Biz sizin bilen bedenin arasalığı, ruhun arasalığı barada gürrün ettik. Umuman aydanda mukaddeslik barada köp gürrün ettik. Yine de bu temamızı bizim gündelik durmuşumuzda katı vacip olan bu temanı devam ettirelim. Birazcık yadlap geçsek, yadınıza düşen olsa, biz beden pisliği barada gürrün ettik. Sonunda ruh pisliği barada gürrün ettik. Beden pisliği bular göze görünyen günahlar. Yani adamların görüp bilyen günahları, günahlı yaşayışı. Ama ruh pisliği bu adamın an düşüncesinde, içinde, yüreğinde olayan, hiç kimin görüp bilmeyen günahları. Hudaydan başka hiç kimin görüp bilmeyen günahları. Gelin hazır yine de içki dünyamızdaki bol geçen günahları arada gürrün edelim. İlki bilen men Süleyman Peygamber'in tımsallarından bir neçe ayetleri okumak isteyen. Dünya, gelin ilki bilen okalım. Süleyman'ın tımsalları 1. bab 10. 14. ayetler. Oğlum, günahkarlar seni azdıracak olsalar razı bolma. Yör bile gidele, kan dökmek için bu kuda yatalı. Sebepsiz yere yazıksıza gizlin qaraşalı. Onları öller diyarı yağlı, çukura iğneler yağlı bütünle diri yudalın. Her hili kımmatlı haritlar taparız. Öylerimizi olca bilen doldurarız. Aramızda senin hem payın olsun. Ahlimizin kasemiz bir olsun deyseler, oğlum yolda olar bilen gezme. Onların yoldasından ayağını çek. Çünkü onların ayağı yamanlığa tarap ılgıyandır, kan dökmege hovluğuyandır. Seyredin, dünyanın yağdayı şeyle. Dünyada hem işe ruhu söveş var. Geçen gepleşiklerimizi aydıp geçişimiz yağlı, karanlık dünyası, şeytanın dünyası ve Hudayın yağtılık dünyası, doğruluk dünyası var. Yağtılık bilen karanlık hem işe biri bilen söveş ediyor. Her haysi özüne, öz tarafına çekçek olup hareket ediyor. Huday ehli adamların hakikate iman edip, İsa Mesih'e iman edip günahlardan kurtulup, baki yaşayışı ev olup, yağtılıkta, mukaddeslikte gezmeyini isteyer ve adamları özüne çekmek isteyer. Şeytan hem, gel, benim ülen bol, benim padişalığımda bol, gel bu kuda yatalı, gel yazıksıza, günahsız adama karşı çukur kazalı, onun ayağını taydıralı, onun ehli mal mülkünü alalı, elinden alalı, bunda senin hem payın olsun. Gel gör, bile edeli, plan güne edeli, oğurluk edeli, birinin zadına göz dikip, birinin zadına ev olalım, ya da hükümetten oğurluk edelin. Bütünle gel, günah edeli. Günahlı durmuşsa seni ırcak ol ya şeytan. İmansız adamlar, ervet adamlar hem, yaxşı adamları şeyle özüne çekip, gel bilelikte, ne doğruluk edeli, o pul kazanalı. Senin hem payın olsun, gel ikimiz bilelikte bir zatlar edelim, deyip seni ırcak olan vaktinde, Süleyman Peygamber ne diye? Oğlum, onlardan aranı çek. Çünkü onların ayakları kan dökmeye, holu yandır. Yine dünya bizi şeyle ediyor. Dünyanın günahlı hüvesleri, günahlı yolları, ervet adamlar, seni hem işe gel, senin hem payın olsun. Sen hem ne? Sen hem beyle görecek mi? Gel bizim ulen bilelikte gez. Sana da peydası değilsin deyip, biz sen aladan edeceğiz, senin kovluğunu edeceğiz, sana yaxşılık edecek olyas deyip seni ırmak isleye. Ama günahdan el çek. Günahlı yolda yürüme. Senin yan yoldaşın nehil olsa sen hem şeyle olarsın. Eğer olur günahlı yoldan yürüyen olsa, seni hem ol yere çekerler. Sen hem yazıklı olup çıkarsın, günahlı olup çıkarsın. Kaçan da sen onları yok. Ben bu işten el çekeyen, sizin bilen kan dökmeye gidecek değil, sizin bilen oğurluk edecek değil, ervetlik edecek değil, zina edecek değil, günah edecek değil diyen vaktinizde, onda onlar sizi ne ederler? Olur sizi yazar başlarlar.
Sizin üstünüzden gep gürrün ederler. Bu tayda şeyle yazılan. Petrus'a yazılan hatın 1. hatın 4. babında seredin. Ol tende qalan wagtyňyz adam höveslerine göre değil de Hudaý istegine göre yaşamak için günahdan el çekendir. Çünkü ahlaksızlıkta, ervet höveslerde, serhoşlukta, ayşe eşrette, içki meylislerinde ve yigrenci but parazlıkta gezip geçen vaqtta milletlerin halayan zatlarını yerine yetireniniz size yeterliktir. Yankı imanları näme diye? Siz yankı ahlaksızlıkta, but parazlıkta, yankı serhoşlukta, bütün ervetlikte siz hem yaşadınız. Emma indi bu zatları edip bu zatlara toğu ettiniz ve täze yaşayışa geçtiniz. Indi yeterliktir sizin için. İzinde şeyle yazılan. Olar özleri bilen birlikte şol çenden aşı ahlaksızlığın izinde däldiňize giň görüp size söýýärler. Dünya ine şeyle. İlki bilen sizi çağırıp gel ervetlikte senin payın olsun diyerler. Haçan da seni yok diyen wagtynda men beýle yaşayışda yaşadım. Hudaý meni halas etti bu yaşayıştan. Indi men günäli ýoldan ýörejek däl diyen wagtynda, maňa yeterlikdir diyen wagtynda olar soň giň görýärler. Ve sen üstünden her hili gep çıkarýarlar. Sen üstünden her hili ervet gepler aýdýarlar. Sana söýýärler. Ine dünýäniň ýagdaýy şeýle. Göze görünmeýän günäler barada gurrun etdik. Gelin häzir käbir mukaddes kitapdaky bize gowy we ervet mysal galdyran paçalar, peýgamberleriň arasında nähili ýagdaýlar bolup geçenligi barada birazjyk gurrun edelim. Gelin ilki bilen ervet mysal galdyran Saul atly bir paça barada gurrun edelim. Belki siz köpüňiz tanaýansyňyz. Saul atly paça, İsrail'de ilkinci paça. Bu paça gaty güýçli, gaty hemme taraplayın güýçli olan bir adam bolýar. Ol paçalygy dikeldi. Gaty onuň paçalygy güýçli bolýar. Ve Davut ýaly bir ýaş oglan onuň paçalygyna täsin ýollar bilen gelýär. Ve Saul bu ýaş oglany gowy berýär. Davut onuň paçalygynda bolmaga ona mümkinçilik berýär. Hatta Saul'un uku gelmän, gecelerine gowy yatyp bilmän wagtlary da Davut ona saz çalyp beren wagtynda ol gowy süýje ukuda uklaýar. Şeýdip Davut paçalykda bolýar. Yankı Saul paça öz gyzyny ona durmuşa ayal edip berýär. Ve Davudy özünüň goşun serkerdesi edip belleýär. Paçalykda Davut onuň goşun serkerdesi bolýar. Haçan da söweş bolan wagtynda, söweşde yeňiş kazanan wagtlary, yankı söweşden gaýdyp gelen wagtynda, şäheriň derwezesinden girende halk Saul paça müňünü öldürdi. Davut olsa 10 müňünü ýok etdi diýip gıýgyran wagtynda Saul muňa görüpçilik edýär. Yankı paçanyň ýüregine görüpçilik ruhy girýär. Ve şol günden başlap ol Davut onuň üçin iň ynamdar goşun serkerdesi. Şol bir hatarda onuň gyzynyň adamsy, onuň maşgalasynyň bir bölegi. Muňa seretmezden yankı paça Davudyň janyny aljak bolup onu izarlaýar. Näçe gezek onu öldürmek isleýär. Seredin içki dünýäde emele gelen görüpçilik ruhu, özünüň iň ýakyny, özünüň gyzynyň adamsy, maşgalasynyň bir bölegi. Ona iň wepaly we ynamdar, gerek olsa onun üçin şirin janyny berip biljek adamy da adamyň ölümini isledi ve onu öldürmek isledi. Paçalyktan kowdu we näçe ýyllap Davut Saul paçanyň elinde ejir çekdi. Diňe bir sebäp, göze görünmeýän görüpçilik ruhu, görüpçilik günäsi onu bütünlej eýeledi. Bu bizim için ervet bir misal. Inne göze görünmeýän günäler, göze görünmeýän ruhu pislik näme zatlara eltdi. Muny has çuňur öwrenmek üçin köne ähde paçalyklar kitabyny okan ve köp zatlara göz yetirersiniz. Diňe bir sebäp bu göze görünmeýän günä, görüpçilik. Şeýle de ýene bir zady görýäs. Eýüp peýgamber
iň dogruçul adamlaryň biri bolýar. Dogruçul da bolsa, Hudaý onu synaýar. Ol ähli zadyny ýitirýär, kesel bolýar. Soňunda ol Hudaýa garşy şeýle bir ýüregi gatap, Hudaýa gaharlanýar. Dogrulukdan insan üçin hiç bir peýda ýok diýip şeýle çözgüde gelýär. Ve bunu açıkça Hudaýa sözleýär. Men dogrulukda ýaşadym, günäden el çektim. Ähli kada kanunlary, sen tapşyryklaryny ýerine ýetirdim. Dogry adam bolup eger men ejir çekýän bolsam, onda dogrulukdan insana näme peýda bar? Her bir dogrulukda ýaşaýan adam meninki ýaly ejir çekýän bolsa, onda men hem günäkerler ýaly ýaşajak. Onda men hem günäkerler ýaly keypi sapa çekip ýaşajak. Seret günäkerleriň durmuşna. Men dogry adam bolup ejir çekýän diýip Hudaýa gaharlanýar. Dogrulukdan Hudaýa adama, insana näme peýda bar diýip çözgü çözýär. Emma soňundan aýdan sözler üçin puşman edýär. Seredin ýürek gataya, öýke kine, yüregiň gatylygy hem bu günädir. Ýanky göze görünmeýän görüpçilik ýaly. Eýyub dogruluk üçin ejir çekýänligi üçin Hudaýa öýke kineli bolýar. Ve bu hem onu ýanky sözler aýtmaga, Hudaýa gaharlanmaga mecbur edýär. Bu da bizim üçin gowy bir mysal däl. Görüpçilik, öýke kine, bagyşlamazlyk bulan hiç biri göze görünýän däldir. Ama içki yürekte, içte adamı ýok edýär. Adamı bütünle iýýän, ýok edýän, derbi dagyn edýän günälerdir. Ama gowy mysallar da bar. Yusuf peýgamberiň durmuşyna seredin. Hayran galdyrýan gowy bir mysal. Yusufa doganlary näme zatlar etdi? Ona ilki baştan görüpçilik etdiler. Kakasyny gowy geyim geydiren wagtynda onu görüp ona görüpçilik etdiler. Onu alıp olara iýmet getiren wagtynda goý bakyp ýörende çölde, goýun bakyp ýörende onu guýazyndylar. Onu Müsire gul edip satyp goýberdiler. Müsirde ol gulçulukda boldy. Patifaryň öýünde gul bolup işledi. Ol ýerde nähek töhmet atyp onu türmäge bastılar. Türmede näçe ýyllap boldy. Emma Yusuf hiç haçan öz yüreginde öýke kine, gahar gazaba, bagyşlamazlyga yol vermedi. Hudaý onu şol yerden ýokary galdyrdy. Ve Müsirde, şol döwürde iň güýçli imperiýa, iň güýçli bir ýurt olan Müsir ýurdunda Faraondan soň ikinci adam bolup şol derejege çenli Hudaý Yusufy göterdi. Hatta ol doganlary bilen soň duşanda da olardan ar almadı. Gaýtam olara ýene ýagşylyk etdi. Seredin, yüregiň gatylygyna, öýke kine, gahar gazaba, ar almaklyga, bagyşlamazlyga, göze görünmeýän şeýle günälerin hiç birine Yusuf öz yüreginde yer vermedi. Bu bizim üçin gowy mysaldyr. Bu bizim üçin gowy zatdyr. Bizim yüregimiz nähili ýagdaýda. Göze görünmeýän günäler bizi içimizden iýip ýok edýärmi? Derbi dagyn edýärmi? Süleyman peýgamber şeýle diýär. Görüpçilik bu adamın sünklerindäki, ýiliklerdäki keseldir. Ýilikleri çüýredýändir diýip ýazylan. Gözüňize getirip görün. Daşky yaraň bolsa ona bir derman çalarsın, bir alacyny gurarsın ve şifa taparsın. Eger çüýrük senin sünküň içindäki ýiliklerde bolýan bolsa, onda senin günüň nähili kyn. Görüpçilik şeýle. Ol seni içten, sünküň içinden seni iýýändir. Şoň üçin göze görünmeýän günälere ruhu pislik diýilýär. Göze görünmeýän günäler bar olsa, onda adam mukaddeslige tarap ilerläp bilmeýär. Ol mukaddeslige päskelçilik berýär. Stop. Your tie, I think, touch the mic. Okay? Talk, Yeah? talk. Yeah. No, read something. O Karim, sorry. Bunun için ey menin küyseyen söýgüli doganlarım. I think we can. Okay? Yes.
What? How many minutes again? Again? Right. Is it right? Yes. 5. Okay. It's 5 minutes again. Yes. Mhm. When I give you the top, you can continue. Okay? Okay. Okay. 3, 1, 2, go. Yes, go. Yine de göze görünmeyen bir günah var arada. Görün edelim. Bu günah hüküm edici ruh. Yani köp adamlar ecir çekiyor. Göze görünmeyen hüküm edici ruh adamları katı ervet yağdaya getiriyor. Bunu misal edip Mukaddes kitapta İsa şeyle deydi. Sen öz gözündeki ağacı görmeyen, ama yoldaşın gözündeki, komşun gözündeki küçücük çöpü görüyen. Sen ilki bilen öz gözündeki ulu ağacı ayır. Ondan sonra komşun gözündeki çöpü çıkarmağa kovu görürsün diye. Biz adamlar tebigatımıza göre şeylediriz. Biz öz gözümüzdeki ağacı görmeyeriz. Yoldaşımızın gözündeki küçücük çöpü görüyoruz da gelmeyin sen gözündeki çöpü çıkarayın. Sen gözünde çöp var deyip ona görkezmek isteyiz. Köp yağdaylarda öz gözümüzdeki ağaç bu en ulu problemi olup duruyor. Eğer onu ayıraysak onda yoldaşımızın gözündeki çöpü çıkarmağa kömek edip bileriz. Hüküm edici ruh bu hem ervet zattır. Bu adamlara mukaddesliğe taraf gitmeye, yol vermeye. Hemişe adam yüreğinde beylekleri hüküm edip geziye. Hüküm bize adamlara değişli değildir. Hüküm Hudaya değişlidir. Huday için ehli zat has açık ve aydın görünüyendir. Kâ vaklar biz doğru düşünmeyen, kâ vaklar biz asıl son manasını düşünmeyen adamları hüküm ediyez. Adamın yüreğinin görecek olayız. Ama bu zatlar bize görünmeye. Biz bunları görüp bilmeyiz. Şoň üçin Huday ähli zaty gowy görýär. Hüküm ona değişli. Ol hüküm ediyor. Biz hüküm edici ruhtan azat olmalıdırız. Hudaýyň güýji bilen. Gelin yine de bir zady Mukaddes kitaptan okalyň. Köp zatlar, köp hakykatlar dinledik. Bir şeyle sonra gelip yüze çıkandır. Nädip men beden günahları bilen söweşip bilýän, nädip olardan yeňiş kazanyp bilýän. Bolýa, göze görünýän zatlardan yeňiş kazanaryn Hudaýyň kömegi bilen. Emma içki dünýädäki ýaňky görünmeýän günäleri nädip yeňip geçmeli? Nädip men gowy zatlar barada pikir edeýin? Men size aýtdym geçen gepleşiklerimde. Ervet filmleri görmegi besedin. Ervet zat kitapları okamagy, ervet suratları görmegi, ervet zat barada oýlanmagyňyzy besedin. Bu birinci ädimdir. Yeňiş kazanmak üçin. İkinci ädim Hudaýyň sözüni okan. Hudaýyň sözündäki ýagşy zatlar barada oýlanyň. Pikiriňizde siz nähili üýtkeseňiz, durmuşyňyz hem şeýle üýtkär. Gelin Hudaýyň sözünden käbir aýatlar bilen men sözümü jemläýin. Bu sizin üçin has, menim üçin has peýdaly zatlar. Filiplere yazılan hatyň 4-nji babynyň 8-nji aýatynda şeýle ýazylan. Mahlasy ey doganlar, dogry, hormatly, adalatly, tämiz, ýakymly, taryplanýan näme bar bolsa, artyk we öwge münasip bir zat bar bolsa, siz şol hakda oýlanyň. Menden öwrenen, kabul eden, eşiden we gören zatlaryňyzy edin. Onsoň parahatlyk beren Hudaý sizin bilen bolar. Onda näme? Ervet zatlaryň pikirini edip, ervet göze görünmeýän günälerde ýaşap ýöremegiň deregine näme gowy zat bar bolsa, hormatlanýan, taryplanýan, öwge münasip zatlar bar bolsa, goňşyň gözündäki çöpü ayırjak olup,
hemişe onu hüküm edici ruhta yaşamağın deregine, goňşuňda näme ýaxşy zatlar bar bolsa, ol barada pikirlen. Umuman aydan wagtynda Hudaýyň sözünden, mukaddes sözlerden diňe gowy zatlar barada oýlan. Tarıplanan zatlar barada pikir et. Ağzından hemişe ýaxşy zatlar çıksın. Adamların kemçiligini, erwetligini gözlemede, olaryň ýaxşy zatlaryny tarıpla. Ýaxşy zatlaryň barlygyny aýt. Şonda mukaddeslige tarap has ilerlersin. Hudaýyň bereketi, Hudaýyň gökden iden parahatlygy, şatlygy hemişe senin yüreğinde bolar, senin durmuşunda bolar. Goý Hudaý sana ak pata versin. Yine de duşyança hoş sağ ol.